Gipleyer Azatlyk Radiosu efirde maksat Ataev bilen habarlar gündüligi. Türkmenistandaky diplomatik korpusyň wekilleri Ahal vilayatyna yerleşýän düzediş edarasyna baryp gördi. 6-njy noýabrda käbir iri döwletleriň Türkmenistandaky wekilhanalarynyň baş tutanlary hemde az sanly halkara guramalaryň ýurtdaky wekilleri Ahal vilayatyna yerleşýän düzediş edarasyna baryp gördi. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasyna maglumat çap edildi. Onda aýdylmagyna görä düzediş edarasyna edilen sapary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Beýik Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Ruminiýanyň elçixanalarynyň, Ýewropa Birleşiginiň wekilhanasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň merkeziniň, BMG-nyň ösüş maksatnamasynyň hemde UNICEF-iň wekilhanalarynyň baş tutanlary, BMG-nyň Merkezi Aziýa boýunça öňüne alyş diplomatiýasynyň regional merkeziniň wekilleri Ahal vilayatyna yerleşýän düzediş edarasyna tanyşlyk saparyny amala aşyrypdyrlar. Ýöne ministrligiň ýaýradan maglumatyna daşary ýurtly wekilleriň Ahal vilayatynaky haýsy düzediş edarasyna sapar edenlikleri anyklaşdyrylmaýar. Şeýle-de habarda guralan saparyň tutsaklaryň ýaşaýyş şertleri bilen wekilleri tanyşdyrmagy maksat edinenligi agdalýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşyp bu ýagdaýy aýdynlaşdyrmak mümkin näl. Azatlyk Radiosynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezine jaň edip, düzediş edarasyna edilen tanyşlyk sapary barada maglumat almak synanşygy başa barmady. Ahal vilayatyna yerleşýän düzediş edaralarynyň hataryna ady belli, oğudan nöpe türmesi hemde tejenne yerleşýän düzediş edaralary bar. Jemgyýetçiligi el ýeterli maglumatlary görä Türkmenistan şu wagda çenli halkara guramalarynyň ýörüýte gödөгçi wekillerine hemde daşary ýurtly ýörüýte tynçylary türkmen türmelerine baryp görmäge ruhsat bermäne gelýärdi. Ýöne 2011-nji ýylyň iýul aýyna Gyzylhaç Halkara Komitetiniň delegasiýasy Türkmenistana sapar edipdi. Olaryň içeri işler ministrliginiň anyk haýsy edarasyna baryp saklananlary görenligi ýa-da däldi nämälimligine galdy. Galbertede 2018-nji ýylyň maý aýyna Türkmen hökümetiniň Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň ählumumy döwürleýin syny üçin beren hasabatyna 2011-2014-nji ýyllar aralygynda Gyzylhaç Halkara Komitetiniň wekilleriniň Türkmenistandaky käbir türmelere 6 gezek ynsanperwerçilik saparlary amala aşyrandygyny aýtdy. Ženewada geçirilen döwürleýin synyň dowamyny hususan günwatar ýurtlaryň wekilleri türkmen türmeleri boýunça ýagdaýlary täzeden gozgapdy. Dinlenişige gatnaşan türkmen wekiliýeti bu mesele boýunça özlerini berilen soraglary tutsaklaryň ýaşaýyş şertleriniň gowulandyrylýanyny aýdyp jogap beripdi. 2016-njy ýylyň 29-njy awgustunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bilen Berlinde geçiren duşugyna Merkel Türkmen tarapynyň halkara diplomatlaryň Türkmenistanyň türmelerine baryp görmäge ruhsat bermek ähtimallygyny üntü çekdi. Dürli halkara hukuk goraýjy guramalary olary diýri görkeziň kampaniýasynyň düzümine türkmen türmelerine syýasy matlaply tutsak edilip dereksiz ýitenler barada soňky bir näçe ýylyň dowamyny ýörüýte iş alyp barýar. Olaryň sentýabr aýyna ýaýradan soňky maglumatyny türkmen türmelerine dereksiz ýitenler diýilip hasaba alynan sanawy häzirki wagtda 120 adam girdilipdir. Atlary ýitirmedilenleriň sanawyna girdilenleriň agramly bölegini syýasy matlaply günäýe öňkölüp tutsak edilenler, galan bölegini dini ekstremizmle aýplanýanlar hemde wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyny gaýdylyp tutsak edilen öňkü döwlet emeldarlary Galbertede az sanly raýat aktivisti düzýär. 2018-nji ýylyň awgust aýynda Azatlyk Radiosynyň ýurt içine kanamdar çeşmesi türkmen türmeleriniň ýymy tüpçünçiliginiň juda ýaramadlaşanlygyny habar berdi. 2018-nji ýylyň 21-nji sentýabr güni Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň komissiýasy Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy şolsanyny dereksiz ýitenler boýunça alada bildirip beýanat ýaýratdy. Käbir garaşsyz habar çeşmeleri türkmen türmelerine edenetdiligiň höküm sürýänligini, sakçylaryň tutsaklary gödök darýanyny habar berýär. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçünetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýowsan Nurban.
Türkmen paýtagtyny agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň gapdalyndan güýçlendirilen hereket çäklendirmeler hem dowam edýär we bu ýagdaý käy halatda ýaşaýjylaryň sawr käseleriniň dolmagyny, köçelerde goýulan germegleriň giýjelerini goporlup aýrylmagyna sebäp bolýar. Berilýän maglumatlara görä geçen ýylyň sentýabryny Aziýa oýunlar geçirilmedinden öň mikroraýonlara girilýän ýerleriň köpüsini awtologlar girip çykmady ýaly turwalar dikildi. Inni Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä agyr atletika boýunça dünýä çempionaty bilen baglykda öňkü beklenmedik köçeleriň hem köpüsini baglap çykdylar. Mysal üçin Parahat 2 Drop 1 etrapçasynda maşinli bolsaň diňe bir köçeden Yunus Emre köçesi tarapdan girip we çykyp bolýar. Galan yerlerden girmek çykmak gadagan ýogsa bu etrapçada 40-45 sany köp gatly jaý bar diýip bu ýerde ýaşaýan Murad aga azatlygy görüň berdi. Şeýle ýagdaý Parahat 2 Drop 2 etrapçasynda hem görse bolýar. Bu ýerdäki ýagdaý hassa şaşyrymly sebäbi Moskowski 10 ýyl awadançylyk köçesinden gelip çörek güçürýän kärhananyň deňini aşak düşmeli. Galan yerden bu iki etrapçanyň gapdalyndan geçýän Mir köçesine çykmak mümkinçiligi diýipden ýok diýip Murad aga sözüniň üstüne ýetirdi. Munyň üstüne 10 ýyl awadançylyk köçesi köplenç ýapyk bolýar diýip ýerli ýaşaýjylar azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. Sebäbi bu köçe Olimpiýa stadionunyň gapdalyndan geçýär. Aşgabatda dowam edýän hereket çäklendirmeler soňky döwürde ýüzürilýän käwr hereketlerden çen tutulsa ýaşaýjylaryň sawr käselerini doldurýana çalym edýär. Giýje ýyl ýatyp ituklaryndan soň näwelli adamlar asfalty myýyk bilen berkitilen demir germegleri güýjülanyp bir tär bilen goparyp ýarlar. Bu bolan waka ýerden uçastak polisiýasynyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärler gelenine belli bolýar. Olar şol ýerde maşinli dronlara azgyrylyp germegi kimiň ýykanlygyny soraýarlar diýip Azatlygyň ýene bir söhbetdeşi adyn Ulugwert diýip tanadan ýaşaýjy görüň berdi. Onun sözlerine görä polisiýa bu işi men etdim diýip aýdýany ýok we hemme kişi maşinini gün ýaşmanka getirip goýanlygyny aýdýar. Ýönel demir germegleri goparyp ýan näwelli adamlaryň köçeleri turwa dikilip goýulan bögetler aýryp bilmeýänliklaryny sebäbi olaryň ören çuň we betonlanyp gömlenligini hem sözüne goşdy. Aşgabatda protokol köçeler diýilýänlerde döwlet ýol başçysynyň işe gelip gidýän wagtynda girilýän hereket çäklendirmeleri, prezidentiň gatnaşmagyna geçirilýän dawaraly çäreler, bayramçylyklar we sport çäreleri bilen bagly ýapylýan köçeler bir ýam adaty bir zada uruldy. Emma şu wagt içinli köçelerde goýulan germegleriň giýje goparlyp aýrylýanlygy, raýatlaryň bu çäklendirmeleri azaltmak üçin güýjülanyp başlaganlygy eşdilmeýärdi. Soň gelmeýän hereket çäklendirmeleri tiýiz kömek maşinlarynyň, ýangyn söndürjüleriň hem ýoluny baglaýar. Hatda merhumy gonamçylyk eltip, jan bereni jaý bermekde sorun berza etmek hem giýjikdirýär. Bu ýagdaý adamlaryň halis ýadadyna meňdýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 45 ýaşyndaky sürüji Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun pikirçe çäklendirmeleriň köpeldilmegi häkimetleriň emeli gelen sosial ýagdaýlar bilen baglykda adamlar barhakan gözegçilik astynda saklamak isleýänligini, ýagny çözgüdi diňe kontrolly güýçlendirmekde görýänligini görkezýär. Türkmenistanyň ýurduň birinji prezidenti ýok bolup, häkimet çalşanyna welaýatlaryň arasynda hereket çäklendirmeler aýryly we adamlar bu ýetgeşikligi gowul goýardylar. Emma soňra raýatlaryň hereket çäklendirmeleri halkara hukuk toparlarynyň hatabatlaryny aýdylmagyna görä ýurtdan çykmak we ýurda dolanyp gelmek hukuklarynyň ýygyderli bolmagy bilen bir hatarda ýurduň içinde. Olal dürli çäreler sebäpli köçe ýol hereketlerine girilýän dowamly çäklendirmeler we welaýatlardan gelýän awtologlaryň paýtagta goýberilmeligi bilen has giňgerme eýe boldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän.
Lewap vilayatynyň Çerjew etrafynyň Jeyhun daýhan berleşigine paýta plany dolunmanyny sebäpli kärenneçilerin körekleri eli bilen ýygnamaga mejbur edilýänini habar berilýär. Azatlyk radiosyna howpsuzlyk sebäpli anonim görnüşde maglumat beren käbir daýhanlaryň aýtmagyna görä, yerli ýol başçylary häzirki wagtda etrawyň hem şol daýhan berleşiginiň bu ýylky paýta planyny dolup bilmäni üçin kärenneçilerden paýta meýdanlarynaky körekleri çenni eli bilen ýygnamagyny talap edýär. Etrawyň hem daýhan berleşiginiň ýol başçylary ýygydarly ýagdaýda kärenne ýerlerine barla geçirip körekleri ýygylmadyk daýhanlara berkän çyglan edýärler. Kärenneçiler körekleriň el bilen ýygnalmagynyň sebäbini bolsa, tutuş daýhan berleşigine Sowet döwründen galan bary ýogy 2-3 sany körek ýygan hem arassalayan agrotehnikanyň bardygy, ýagny gerekli tehnik mümkinçiligiň çäklidi bilen düşünürýär. Adynyň tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen gurrundeş bolan yerli agronom pes hasılylygyň sebäbini şeýle düşünürdi. Jeyhun daýhan berleşiginiň tögeregindäki zi kanallary her ýyl ýygydarly ýagdaýda arassalanmaýar. Mineral dökünler kärenneçilere wagtly-wagtynda yeterlik mukdarda berilmeýär. Şeýle sebäplerden daýhanlaryň kärenne ýerlerinden almaly hasylynyň muktary her ýyl barha pese gatjar. Muňa garamazdan yerli ýol başçylar gaýtam her ýyl tawsyrylmaly hasylynyň mukdaryny ýokarlandyrýarlar diýip sözlerine şeýle dowam etdi. Şu ýylyň paýta ekiş mövsüminiň ýurdun Günnowar vilayatyna ygyrly gelmegi ýagny ýagyş hem tilbet bagçylyklar sebäpli Çerjew etrafynyň Jeyhun daýhan berleşiginde käbir kärenneçileriň ýerlerine mövsümi geçendigine garamazdan ikinji gedek paýta ekildi. Yerli ýol başçylar ikinji synansykda paýta ekilen kärenne ýerleriniň hasyllylygy derňelmezden kärenneçileriň ählisinden mejburi ýagdaýda her hektardan 4,5 tonna hasyl tawşyrmagy talap etdi we ynha munyň netijesi diýip Lewaply agronom Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan yerli ýaşaýjylaram agronomyň aýdanlaryna goşulmak bilen Jeyhun daýhan berleşigine paýta mövsüminde suw ýetmeçilikleri sebäpli käbir kärenne ýerlerine hasylyň bu ýyl oňly bolmanyny bildirdi. Yerli daýhanlar beýlik tarapdan etrap we geňeşliň ýol başçylarynyň şol ruwatyň özüne hem paýta mövsüminiň gutarmagyna bir aý galandan başlap hatarara buğday ekilmeli kärenne ýerleriniň ekiji taýýar edilmegini hem tawşyranlygyna aýratyn üns çekip kärenneçileriň haýsy işe ýetişýäni bilmän galýanyny aýdýarlar. Yer gelen aýtsak 5-nji noýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde berilen maglumata görä, ýurt boýunça paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnama şu neçenli 100-95 göterim ýerine ýetirilipdir. Mejlisiň dowamyna Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow meýdanlarda galan paýtany çalt ýygnamak üçin bar bolan ferişdeleri goşmaça jemlemek tawşyrdy. Munun has soğursu 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyna Berdimuhammedow paýta ýygymynyň göňüne jaý derejede därligini aýdyp, ýygym mövsüminiň gurulşyna näýlelik bildiripdi. Şol wagtda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundeş bolýan paýtaçy kärenneçilerem suw tehnika we dökün ýetmeçiligi sebäpli gowaçanyň bu ýylky hasyllygynyň pesini aýdypdylar. Sözi jemlesek, ýokarda agdalýan ýagdaý barasynda Lewap vilayatynyň Çerjew etrawynyň ýa-da Jeyhun daýhan berleşiginiň resmiýetlerinden nähilidir bir maglumat ýa-da garaýşy öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenistanda dowam edýän azykyçylygynyň fonunda milli matbuat türkmen dilegeçileriniň çörek önemlerini eksport etmäge taýýarlanýanlygyny habar berýär. Türkmenistan Alternatör internet neşriniň maglumatyna görä daşary ýurtlara öz önemlerini eksport etmäge Ýyldyrym atly hususy kärhana planlaşdyrýar. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzatynyň ýeçiligindäki bu kärhana Daşoğuz vilayatynyň Görogly etrafynda ýerleşýär we ol çörek, süýji önümlerini öndürýär.
Bu kärhananyň daşygynda telekeçiligin üstünlükli ösüşiniň mysaly bolup durýanlygy, onuň döwlet tarapyndan näkli taraplaryň goldaw we yeňillikli kredit bilen öpçün edilenligi resmi maglumatda bellenýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hökümeti yerli azyň önümçiligini we onuň daşary ýurtlara satylmagynyň möçberini artdyrmak, munyň bilen birlikde daşary ýurtlardan satyn alynýan azyk haritlarynyň önümçiligini ýurdun içinde ýola goýmak boýunça planlaryny döwlet derejesinde ileri tutulýan meseleleriň arasynda agdaýar. Döwlet media maglumatlarynda häýerleşinde üstünlükli mysallar barada habar berilýär. Olaryň arasynda hususan da türkmen telekeçileriniň ýakyn wagtda dekabryň ortalarynda 30 we 40 tonna golay bananyň ilkinji hatyryny ýygnamaga taýýarlanýanlygy ma'lum edilipdi. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk radiosu bilen töhfetde bolýan Türkmenistanly işgörler ýurtda telekeçilik üçin şertlerin gitdigi çagyrlaşýanlygyny aýdýarlar. 2017-nji ýylyň başyndan beri kiçi we orta biznes üçin litsenziýanyň çykdyjylary birnäçe esse ýokurlandy, hususan da patent üçin döwlet algydy 4 esse gymmatlady. Hususy kärhanalar üçin döwlet tarapyndan göz öňünde tutulan valyuta çalyşyk mümkinçilikleri hem çäklendirildi. Munyň bilen baglylykda soňky ýylda hususy kärhanalaryň ençemesi öz işini bet etmeli boldy. Döwlet medeniýetining türkmen telekeçileriniň çörek önümlerini daşary ýurtlara satmaga görýän häzirki taýýarlyklary baradaky habar ýurtda çörek we un gytçylygynyň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Şu günler Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayetlerinde döwletiň garamagyndaky dükanlarda ýurdun içinde öndürilen un we çörek ýok. Muňa garamazdan dükanlaryň öňünde günde ýüzlerçe adamdan ibarat nowatlaryň döremegi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä adamlar unyň satyga çykarylmagyny tama edip dükanlaryň öňlerinde üýşüp durýarlar. Türkmenistanyň hökümeti öz ýylatynyň un we çörek gytçylygyndan kötenýänligini açyk boýun almaýar we garaşsyz habar beriş serýetleriniň bu arada ýygyderli berýän habarlaryny resmi taýdan kommentirlemeýär. Emma käbir ýarym resmi neşirlerde ýurtdaky azyk gytçylygyny ret edici maglumatlar käde peýda bolýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdukda saýatynyň batly ötýänligini, adamlaryň bahtiýar durmuşda ýaşaýanlygyny habar bermegini dowam etdirýär. 10 oktýabrda Türkmenistanyň ýolbaşçylary milli habar beriş serýetlerine ykdysady ösüşleri wagt etmegi ýene de bir gezek tapşyrdy. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gipleyer Azatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Täjikistanyň demirgazygyna ganyny türme gozgolanynyň bolanyny habar berilýär. Yerli häkimetler ýakyn çeşmeleri 8-nji noýabrda Azatlyk radiosyny Täjikistanyň demirgazygyna Hojun şäheriniň türmesinde giýje bolan gozgolanyny adyndan 22 tutsagyň şol sanyny 2 sakçynyň öldürilendigini habar berdi. Çeşmeleriň 8-nji noýabrda beren maglumatyna görä polisiýanyň goşmaçy güýçleriniň ýeberilmegi bilen basylyp ýatyrylan gozgolanyň näme sebäpden nuga aýdyň näl. Tutsaglaryň bir näçesi pyçak bilen ýaraglandy. Olaryň käbiri öldürildi. Käbiri bolsa gaçyp sypmagy başardy diýip çeşmeleriň biri aýtdy. AFP habar ullugy ady aýdylmadyk çeşmelere salgylanyp çakynşyk wagtyna 20 töwerew tutsagyň 2 türme sakçysynyň öldürilendigini habar berdi. Öldürilen türme sakçylarynyň biri 29 ýaşyndaky Ehson Yakubowyň jesedi 8-nji noýabrda Dogduk owazy Pastihawa getirildi diýip Owaly Şohkarim Muhammadiýew Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna türmäniň territoriýasyndan gelýän tüpüň seslerini eşidenliklerini aýtdylar. Düdediş edaralarynyň hojant müdürligi o katýan ýaraglaryň ulanlanyny ret etdi. Emma adatdan daşary ýagdaýy tasdiklady. Şäher hökümeti türmede turan gozgolanyny tasdiklady, emma goşmaçy maglumat bermedi. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň şähere çykýan ýollary, şeýle-de goňşy Özbegistany we Gyrgyzstana çykýan uly ýollaryň ählisini baglandygyny aýdýarlar. 8-nji noýabrda Gyrgyzstanyň Serhet Gullugynyň medeniýet wekili Gulmira Barubaýewa hojantda ýüze çykan türme topalagy sebäpli Gyrgyzstanyň täjik serhediniň boýuna howpsuzlygy güýçlendirendigini habar berdi. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlu Muradi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäheriniň golaýynda ýerleşen Poştunkut atly etrabyna da jeňçiler hüjum etdi. Poştunkut atly etrabynyň merkezi Meýmene şäheriniň içerisindedir. Welaýatyň Gaýsar atly etrabynda hem çatışyk boldy. Uruşlarda asuda ilatyň köp ziýan çekýändigini ýerli geňeşiň deputatlary aýdýarlar. Uruş gowga sebäpli halk öz üý jaýyny terk etmäge mejbur bolýar. Faryab welaýatynda şaý ýollaryň ugrunda da jeňçiler hereket edýär. O ýollagçylara we hemsalýar diýip ýerli ilat aýdýar. Faryab welaýatynyň polisiýa idarasynyň medpugat wekili Abdulkerim Ýuruşyň aýtmagyna görä, Poştunkut atly etrabyň Serhowd atly eseptine jeňçiler hüjum edipdir. Komando atly ýöretek güýçler bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Uruşda Erbeki atly ýerli ýaragyllara da ziýan ýetdi. Poştunkut atly etrabynda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Howpsuzlygy üpçün etmek üçin etrapda komando güýçler ýerleşdirildi diýip Ýuruş aýtdy. مخالفین مسلح دولت حمله تهاجمی را بالای نیروهای کماندو سنگزرد منطقه سرحوض ولسوالی پشتونکوت Talibanlar İlyaşullarını hem öldürüyor. Meýmene şäherinde 2 İlyaşulsyny jeňçiler terör etdi. Polisiýanyň sözçüsü Abdulkerim Ýuruşyň aýdysynça Meýmene şäheriniň 9-njy mahallesinde 2 İlyaşulsyny jeňçiler göregündiýdiň güni atyp öldüripdir. İlyaşullary jeňçilere halkdan pul toplap bermekden boyun gaçyrypdyr. Uşur zekat diýip Meýmene şäheriniň ýaşaýjylaryndan jeňçiler pul jemläp alýar. Pul bermegi inkar edenleri olar cezalandyrýar diýip Abdulkerim Ýuruş belledi. طالبان دو تا متنفذ قومنای نوم شهر میمنه با ضرب سلاح کلاشینکوف و قتل رساندن. Meýmene Anykoy şaýolunyň ugrunda hem jeňçiler ýerleşipdir. Hökümet işgärleri bu ýoldan geçip bilmeýär. Ýöneke ýollagçylary hem jeňçiler gynamalara duçar edýär. Şaýolaryň ugrunda asuda ýollagçylara da jeňçileriň azar berýändigini deputat Ak Muhammed Nuri bildirdi. Anykoy akene ýoluna da jeňçileriň gühem salmagynyň mümkindigini deputat öňe sürdi. Antoy etrafından ta Faryab merkez Meýmene şäherine barınca şu ýolun umuman iki tarafında da şu jeňçiler bar şu ýerde ötmek geçmek ören bir kyn bolupdy. Hatta şol dara ýol bar, şaý ýolunyň üstüne daşlar döküp goýarlar, ötjek maşinlere, motorlara hemmesi bir kynlykda ötüp geçiyor. Amma insanlaryň ýa halkyň ýaşaýjylaryň geçmese howply hemişäden. Hususan döwletiň karmentleri bar, işçiler bar. Mana bular şeýle örenim erbet bolupdy. Yani şöyle bir kıyın ýagdaýda Faryab halky ýaşap durdy. Anykoy akine orta bar. Ol orta adam hopabandyryrmy eger şeýle dowam etse? Hazır Antoy akine ortasy bu. Ol kıyınlaşak ýere Jowzan tarafından mümkin. Akine adam ýa-da serhad ýakalaryndan kynçylyk görebilirler diýilen pikirler bar. Olaryň umuman maksady şol, umum şaý ýoly tutsa, her etjek işlerini edip otursa, olar soň azygy, iými, tezady hemmesi şol şaý ýolyň üstü bilen Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip oturýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.